Türkmen häkimetleri VPN ulanjylary anyklamagy we jazalandyrmagy tynanşmagyny dowam etdirýärler. Mekteplerde telefonlary ulanan okuwçylary tutmak üçin ýygyderli reýit geçirýärler we jübi telefonlaryny açyp barlaýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçylary orta mektepleriň okuwçylarynyň we muallimleriniň saklanmagy we jerime tidebar edilmegi bilen bagly täze ýagdaýlar barada habar berýärler. Türkmenistanyň Gündoğur vilayetinde ona golay mektep okuwçysy VPN ulanmakda şüphelenip yerli polisiýanyň üns merkezine düşdi. Adatlyň Liwap vilayetindäki habarçylaryň sözlerine görä, bu Farap etrawynyň 1-nji we 4-nji mekteplerinde bolupdyr. Şunuň bilen baglylykda adından 2 muallim jogapkärçilige çekilip olara jerime salynıpdyr we soňky duýduruş berilipdir. VPN-i ulanan okuwçylaryň özleri babatynda nähili anyk çärelerin görülenligini entek anyklap bolmady. Muallimlere berilen jeda häkimetleriň mekteplerde jübi telefonlaryny ulanmagy gadagan etmegi bilen baglanşykly. Mundan başga da ýurdun häkimetleri ilata çäklendirilen internete girmek üçin petikden geçmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlarynyň peýdalanmagy gadagan edýärler. Häkimetler internete bir gözükçülük edip VPN-leri ýygyderli bloklaýarlar we garaşsyz maglumat almagy tynanşýanlary ýerlerler. Mekteplerden başga da döwlet edaralarynyň işgärleri şol sanda saglyk işgärleriniň we polisiýanyň jübi telefonlary barlanýar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä şol bir wagtyň özünde de ýurtda VPN hyzmatlarynyň meşhurlygy artýar we kanun goraýjy edaralar, suwut edaralary we yerli häkimetler ýaly dürli döwlet edaralarynyň işgärleri interneti päskelsiz girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Bu aralykda adatlyň çeşmeleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň hem VPN ulanmak üçin ony öz belli bir ustalaryna gurdurýanlygyny öňe sürýärler. Bu arada Türkmenistanyň häkimetlerinden kanun goraýjy edaralaryndan we telekommunikasiýa guramalarynyň wekillerinden resmi taýdan maglumat alyp bolmady. VPN ulanjylaryny anyklamak, smartfonlaryň mazmunlaryny barlamak we jübi telefonlaryny ele salmak çäreleri türkmen häkimetleri tarapyndan ýygyderli alınıp barylýar. Mundan öň adatlyň habarçylary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň marada polisiýa işgärleriniň jübi telefonlaryny barlaýandyklaryny habar berdi. Soňra mart aýynda Liwap vilayetinde polisiýa we howpsuzlyk işgärleri yerli hassahanalarda hem klinikalarda saglyk işgärleriniň jübi telefonlaryndaky maglumatlary bardadylar. Şeýle-de marada yerli ýaşlar adatlyk radiosynyň web sahypalaryna girip radio gepleşikleri dinlendikleri üçin ýyzarlandy. Bilim edaralarynda jübi telefonlaryna girilen gadagançylyk soňky 3 ýylda dowam edýär we wagtal güýçlenýär. Başda 2018-nji ýylda bilim işgärlerine taliplere we medisina işgärlerine döwlet edaralarynda jübi telefonlarynyň bolmagy we ulanylmagy gadagan edildi. Şondan bäri muallimler, saglyk işgärleri we okuwçylaryň enatalary ýygyderli jerime tidebar bolýar. Ýatlatsak, geçen ýylda prezidentiň häzirki zaman tehnologiýasynyň ýaşlar we ulular üçin ýetirýän ziýany barada eden çykyşyndan gysga wagtyň içinde smartfon ulanjylaryna edilýän basyş hasam güýçlenipdi. Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň fevralynda eden çykyşynda çağalaryň hem ýetkinjekleriň şeýle hem dürli ýaşdaky adamlaryň kompýuterde, telefonda ýa-da planşetde köp wagt geçirýänligini aýdyp, bunuň adamlaryň az hereket etmegine, şeýle-de semiz bolmagyna hem beýleki saglyk problemalaryň ýüze çykmagyna getirýänligini aýdypdy. Prezident häzirki zaman enjamlarynyň ýerine ýaşlary milli oýunlary çekmäge, olara milli medeniýeti, dili, edebiýaty we taryhy öwretmäge çagyrypdy. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti ýokary tehnologiýalaryň, şol sanda kompýuterlaryň, smartfonlaryň we telewizorlaryň önümçiliginiň ýurdun içinde ýola goýmagy tapşyrypdy. 2018-nji ýylda prezident içeride öndürilen kompýuterlaryň nuskasyny tasdiklady. 2020-nji ýylda ýurtda öndürilen smartfonlara hem telewizorlara ad takdy. Tizar ykdysady krizisyň fonunda türkmen häkimetleri ilaty ýurtda öndürilen enjamlary satyn almagy mejbur edip başlady. Käbir büdjet edaralarynda munyň üçin işgärleriň aýlyklarynyň bir bölegi saklanyp alyndy. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanda öndürilen enjamlary satýanlar haritlaryň hiliniň pesligi barada alyjylara öňünden duýduruş berýärler.